Esselamu Aleyküm aziz izleyiciler. Esselamu Aleyküm. Almira da hoş geldiniz. Ve aleykümselam Kemine. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Tamam. Haydi var Kemine. Almira da ve siz bilenem çıkmalı köp wagt oldu soňky şu bir 2-3 hepdede. Nawa öňküleri ýaly köp çykyş edip bilemzok. İşlerin köplügi sebäpli. Awa bugünem Almira da gün geçdikçe hemme zat gyzykly bolup ýa-da tez çalt özgerip başlady diýildi. Şu özgörüp barýan zatlary köpçülige düşündirmeli, soň ýanky bolup geçen zatlara keseki galmaz ýaly. Ine ýollaryň açylmasy meselesi var, ýollar meselesi diýel biz onu açylyp açylmaja nemesini gürrüňe etmäli umumy ýollar meselesi var. Soň açylyp açylmajana şo taýdan bir neme çykararys. Soň ýurdun içindäki gorky ýagdaý var. Ýani ýurdun içindäki gorky diýende halkyň gorkmagy ýani neme däl. Edil tersi indi jenaýatçy topar gorky nemesinde ýollary açyp bilmeýänliginiň hem sebäbi şoldur. Ýani ýollar meselesi hökmünde öňüze çykýar şo zat. Ýollar näme diýip sorasaňyz. Soňra şo taýdan açylyp açylmaja ýagdaý var. Ýani emikiniň hem habar berýär ýollar ýakyn wagt açyljak diýe, o göreli açylýan, açylan okmy? Ýani daşarky ýurtlaryň basyşy bilen açylýar diýe. Şo babatda da bir näçe üýtgeşik nemeler, özgörüşiklikler ortağa çykdy. Almyrada olardan birem ildeşlerimiz Türkiye öňümüzdäki aýdan başlap Türkmenistana ýani ýollar açylsa açylmasa viza we tertip düzgünde getirmekçi bolýar diýilen gatkan öňden bir 2 hepdeden bäri bar ýöne şu günler az anyklaşyp başlady bu ýagdaý. Bu Türkiýanyň viza bermeýänliginiň ýa-da bundan soň vizaly hala getirmeginiň aňyrsynda bir uly sebäpler bolmaly. O sebäpleriň hem biri ýani Türkmenistandan uly bolup biljek göç çak edilýän bolmaly. Her ýurdun nemesi var, daşgarky gullugy, ýene bir nemeler var. Indi şolar çak edýän bolsa Türkmenistana we vizaly bir neme getirmesek bolanok diýilen düzgün tertip bolmaly. Ine ol nähil täsir etjek Türkmenistana, türkmen halkyna ýa-da Türkmenistandaky öňümüzdäki boljak üýtgeşikliklere. Bize iň gyzyklandyrýan tarapy üýtgeşiklikler tarapy. Esas üýtgeşiklikleriň çekip barýan nemesi biz ine şu bizler bolýas, hereket edýän halk bolýar. Indi şoňa baly ýagdaýlar var. Indi ýollar meselesine gelsek Almyrada ine siz Polşa gidip geldiňiz. Ýa-ni ýakynlarda bir näçe saatlyklarda belki gelen bolmalysyňyz o kan düýüple oturup görüň edip bilmedigen tek. Polşada ýa-da Ukrainadaky çıkan söwüşiň netijesinde türkmenler Polşa ýani goňşy döwletlere geçmeli boldular da. Indi şu goňşy döwletlere geçdi. Ýani bir sany samolyot uğratdylar. Neme Ruminiýa bir sanjak samolyot uğratdylar. Onam Buharest'te onam ullakan davaralı, alkışlı bir propaganda işini geçirdiler de yani vatan havarlar diýilen bir nemede yalan programada. Indi o taýda biz 30 000 belki 60 000 adam bardır şu gelip bilmän ýören ýa-da uruş nemesinden ziyan çeken diýeli. 30 000 bolsa da 30 000 adama bir samolyot ýetýärmi ýa-da bir samolyot bilen geçirilen propaganda inandırıcı gelermi ine? Bir soru vardı. Mene göne inanmayan sebäbi görünüp durdu. Hemen bu işin içinde bolanmamı sebäp. Yani daşındaky halky sorasaň olaram inananok näçin diýende 2 ýyldan bäri ýollar ýapyp diýdi. 2 ýyldan bäri ýollar ýapyp o taýda bir uruş çykdy. Ona bir hepdeden soň mu uğratdy? Burada ýalňyşmasam. Uruş çykandan bir hepdelerden soň uğradyp başlady. Bir yalandan bir näme diýeli çäre geçirip uğratdy.
Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bolup geçdi. Halmyrad siz indi şo taýyny gurrun berseňiz ondan soň gat köp näme ýüze çykjak. Ýollar barada soň ýuwaş-ýuwaş onu gurrun edersiz. Bolarken meni hormatly watandaşlar, men aýyň 10-uny, mart aýynyň 10-undan 18-den 19-na geçilýän gije çelli men Polşada, Polşa serhedinde bolup gaýtdym. Şo taýda 3 tane geçelgede boldum. Türkmen illeşlemede ýyladym. Şo taýda barmy ýokmy, serhedin aňyrsyna galypmy ýa bärsine gelipmi? Bula nira çykypdyr gelen bolsa, ene şu soralamasını işledim. Hem bärden gidemde şu Ukraina halkyna bir maşyn humanitar ýüküm alyp gitdim. Indi näme bar? Aýyň 24-nji fevralda Russiýa Federasiýasy Ukrainanyň üstüne interwensiýa geçirdi. Ýa-ni çalyş etdik. Onu ýöreýse operasiýa, harby operasiýa diýip atlanyrdy. O operasiýa däl, ol hakyky uruş. Şol uruşa men şu 24 gün dowam edip gelýär. Şu uruşun bize Türkmenleri ýa Türkmenistanlylar näme täsiri boldy? İlkinji nowatda bize eden täsiri Ukrainada bizim Türkmenistanly ýaşlamadan pesinden 12-14 wagt ýördik. Aýdylýan habar bar. Olaňam esasy bölegi Ukrainanyň Harkov şäherine hem de Ukrainanyň paýtagty Kiýewde. Olardanam daşgary ýanky bizde şol iş migranty bolup Ukraina sygynan Türkmenistanlymyz bar. Olar dürli kärlerde, guruluşykda ýa dastavşyk bolup işleýärler ýa ýene bir zat bularym bar. Bundan daşgary ýene de dürli wagtda Türkmenistan terk edip Ukraina göçüp gidip şol ýerlerde bir ownugyşak biznes işleri bilen ýa-da bir başga sebäplere görä şol Ukrainalary öýlenip şo taýda galan Türkmen illeşdirme gatykar. Indi uruş turdy. Beýleki döwletler esengan emmeleri ýanky. Döwletleri olaryň ilçihanalary öz watandaşlaryny şo gije bunu uruş zonasyndan çykaryp başlady. Türkmenistanlylar Türkmenistanyň emmesi ilçihanasy 3-nji martda çel. Ýani uruşdan soň bir hepde geçýänçe Türkmen ýanky talipleri, ýanky studentleri, ýaşaýjylary, grażdanlary barada hiç ýyl alad etmedi. Başly barat her kişi öz jany özü halas etmeli bol. Şonu bize ýutup aýdylan zatlardan çen tutup bile özüm bilýän biz çykyş etdik bärde. Şondan soňra aýyň 2-sine gije 3-üne ýa Türkmenistanyň ilçihanasy aýyna bizine söýleýän şol uruş zonasyndan çykarýar. Ene wagtlarla gelin Kiýewka şo taýdan biz otly bilen uğraşjak diýär. Kiýew bazaryna Harkov şäherinden barmak mümkinçiligi ýok. Ýollar kesildi sebäpli döwletçiň Russiýanyň harby goşuny Harkov şäherini halkynyň urşa barly we şo şäheriň üstüne gije güni bomba ýagdy. Şol ýanky bombalamak zararly. İlkinji gelen habar bir Türkmen ýerinde agyr ýaralanýar. Beýlekisi ýogalýar şo taýda bombadan. Sonra şol bosguluk edip gaçjak bolanlaryna ýanky Türkmen ýigitleriniň minip barýan bir maşyny Russiýadan BTR tankyň üstünden basylap geçip şo taýda ikisi Türkmen ýigitleriniň ýa studentiniň jan beri. Ene 4 adam şol Harkovda şo güne bellesedi. Indi Harkovda da pesinden 7.000 oğlu Türkmenistan student oğlu gyýdar okapýar. Yerli studentler öz enatalarynyň öýüne Harkov'un özünde ya eteginde ya obalarda araz doğan arnaşlarının yani. Ama bizim Türkmenistanlı studentlerimiz o yankı obsujitlerden hayır umumi yaşayış aylarından, institutlardan, üniversiteden çıkarılıyor. Onun sebebi var. Ya bomba düşenle o tayda iyilin yerdemini yok. Onun için şu ayları boşadım diyor. Onun için kimin yerde giydiğini şu güne çelli belli der. Yani Harkov'da yaşayan ya okan Türkmenistan studentlerin ıkbalı şu güne çelli belli der. Yani bunun 20 salşın mı oluyordu? Mart'ın. Yani men bilýän zatym şu gün soňky maglumat şu Harkovdan öz güýji bilen kaçyp çykan Türkmen studentleriniň 17'si Berlin'e
eýem özlerine gaçyp atalgy aldylar. Men bilýänim diňe 17 bir topar. Başga da gelen adamlar bar, ýöne olardan şu maglumat entek gelip geçen, ýöne men gelen maglumat aýdym. Şu gelen 17 oglanyň 4'üsi yaraly. Kimin gapyrgasy döwük üstüne pilta gaçypdyr, kimin kellesine düşüpdir, kimin beýleki bedenine ziýan ýetirenleri bar. Ýöne olar şu ýüz tutmaga gorkuşup, o urusdan çykansa näçekden bilmän ine Berline gelenne dene gorkuşup berer ýigitlerimize ne Türkmenlerimiň biri eýelik edipdir. Adam tutup oturmaýyn, o Taňry ýalkasyň sag bolsun, toýumyzda gaýtsyn. Indi olar ýerleşdirildi 17'si. Yine de şol men onuna gitmäkem aýyň 9'ynda maňa habar gelip boluşdy, Harmradaga bir şumar 50 oglan bol. Rumaniýanyň Buhara şäherinde. Biz näme etmeli? Hökümet bizi Türkmenistana alyp gitjek diýe samolyot geljek diýe biz garaşmalymy? Şo samolyotda ýa başga çykylgy barmy diýip. Men olara beren maslahatym, "Göni şo taýdan çykynda gaýdyň Polşa ýa-da Polşanyň üstüne ýa başga ýollarla Germaniýa gidin, Çehiýa gidin, Şwetsiýa gidin, nira gitseň dip sen ýa-da bir bosgun hökmüne istenlik ýurtda pena soramaňyza, baş pena soramaga hakyňyz bar, sebäpli Ukrainada studentler diýip aýtdy. Ol gruppadan hiç şeýle habar ýok şu neçeli. Ýöne öň ýan bir gün öň ýany 5 tane ýigit men bilen jaňlaşyp, menden maslahat sorap näçe boljak bizim Polşa serhedine dost. Gdyňa şäherinden şol bize beýleki döwletlerden ýa-da Şwetsiýa ýakyn bolla şu tak barsak bize başpena bererlermi? Menem aýtdym, bir ýyl Şwetsiýa şuma çykaran karary bar. Kim gelse de Ukraina tarapdan bir ýyl şolara başpena berýär. Ýaşaýyş jaýymygy, ýejek ýymytymy, okujak ýa okmagy. Ýöne bir ýyldan soň eger Ukraina düzelse ýygyna gaýtmaly, ýok düzelmese de olaň möhleti uzaldylýar. Şo döwürde, şo möhletde. Şwetsiýada dil öwrenip işe ýerleşseler, olaryň aňyrlygyna galmagy da ýa-da oturum almagy mümkinçiligi bar. Şunu düşünüp aýtdym o ýigitler. Ýöne men bilýän şolaň Şwed ilk ýemesine gelip polisiýana özüň tapşyrarlaryny, täp Şwediň polisi men bilen görüşdi da olar aýtdym, men telefonumy ber. Şondan soň olaňa ykbaly belli der diýme galyndyr. Ýöne wagt tapsa olaram çykar diýip düşünýär. Ýöne emma näme üçin Türkmenistanyň hökümeti, Türkmenistanyň ilçihanasy, dünýä jemgyýetiniň gözüne çöp atmak üçin ine biz öz halkymyz halas etdik diýip şu gün içeli uğradan ýeke samolyot, oň içine de näçe ýa student ýerleşdirdi. 100 diýdiler Harmrada. Näçe adam? 100 diýdiler. 100 diýdiler. Indi 100 bilen bir näçe müň studentiň tapawyny özüňiz görüp otursyňyz watandaşlar. Esasen men ullukan alada goýan Harkov şäherine studentman. Şol şäherin şu mahal ýa Ukraina mass mediasynyň berýän habaryna görä şäherdäki 90 götürmeye 90% bolan ýa şu ýaşaýyş jaýlary bombalanyp. Müňlerçe garajdan adamlar ýogalan şol sanyda çagalar. Ýöne şo ýogalanlaryň içinde biziň näçe san Türkmenistanly ýaşlarymyz bar, studentlerimiz bar, hiç hat habar ýok. Mesela maýdaly Kırgızstanyň ilçihanasy şu Harkov şäherinden 600 sany öz ýa-da watandaş studentden çykardyr. 600. 60 sany galypdyr, olaryň Kiýewiň üstü bilen çykarmaň aladasyny ilçin özü şol Kiýewden baryp transport organizowat edip şolary ýola salyp getirip çykaryp durlar. Başga hiç ýer kömek ýok. Han Türkmenistanyň ilçihanasy, hani Türkmenistanyň hökümeti? Ýok. Olaryň piňine de däl bagyşlanmaly. Olar öz aladasy. Hani o lelim öz oğlum prezident etjek bolup, ulu takyrdy da bara bilen okatdy raketa gönderdi. Ene bilen öz toy halkyň ýas gününde. Han bu halkyň olarçamyň çagasy, han bilen ykbaly. Kim gyzyklanýar? Hiç kim. Ne halkdan ses seda çykýar, ne hökümetiň edem kömegi bar. Şo ýollar ýapyk, hatda Türkmenistanyň içinde, Ukrainadaky turup duran uruşdanam öz çağıran halas etmäni ene atan gurbu çatdy ne de hökümetin. Ene solar ene göň ajala buyurulan biziň ýaşlarymyz. Bularyň Türkmenistanyň gelejegi kemine.
Ine sonaydayın eger gysga saýtmaly bolsa bu gaty kän uzak bolur. Ýöne şu ýerde Türkmenistan hökümetiniň ilçihanasynyň hiç bir eden işi yok. Ol bir samalyotum dünýä jemgyýetiniň gözüne çöp atmak üçin edilen bir iş. 100 sany student nire, ol bir 10-12 min sany student nire owadyň içinde galar. Harkowda da gece gündüz bomba taşlanıp, Kiýewde da. Indi şol oglanlar görýär, öz inisiativasy bilen çykan soňky topar var, 17 adam. Indi şonuň 4'ü ýam ýaraly. Sağ bolsun şol Türkmen ýurdu, şolar keselhana ertipdir. Şo Germaniýadaky hökümete, döwlete volontýorlary tapşyryp öňüne düşüp berýär. Ýerdimiz var. Ýene de ol ber ýa-ki bizim nesmen ýerdimiz var. Berdi Begmer. Olan bir 30 sany studentimiz çykardy diýen habar var, ýöne men onu tasdiklama ýok. Ýöne bilim hiç de ähli çykany şuman men bilýän maýdanda 120 adama ýetene. Ýöne o taýda müňlerçe studentimiz gal owadyň içinde günne gije günü bomba taşlanyp Harkowda suwam ýok, elektrik togam ýok, iýmitem ýok. Bu studentlaryň eli pulsun. Nähili ýaşamaly bolar. Ine mesele şu taýda kemin. Halmyrada ýanky bir samolyot getirýärler, onuň içinde 100 adam bar diýdiler. 100 adamy ýanky toýda wara edip birden alkyşlar okudyp o arkada diýdi, prezident diýdi, ýene näme diýdi. Şonuň ýaly bir döwletiň ýokdugy, hemme zadyň yalandygyna ine şu ýerlerde de görüp bolýardy. Bulam indi geçen ok. Bu yalanlar kabul edilen ok hiç kim tarafından. Ýanky watan habarlary o kabul edilen ok ýöremeýär. Watan habarlaryň içinde bolýan zatlar hakykat bilen howapdaş däl. Şonuň üçin hem kabul edilmeýär. Hiç kim inanan ok da 2 ýyldan bäri ýollaryň ýapyk. Soň bir uruş çykýar, oňa da bir san samolyot uğradýar, 100 adam gelýär, onam Uludağ bara edýär. Şo taýdan hem bir näme diýeli, syýasy bir girdeci diýeli. Bir adamy bir girdeci diýip goýmaly buň adyna. O syýasy bir girdeci etjek bolýar bir yalan propagandanyň üstü bilen. Olan başa baran ok, dowamy gelen okda o işin. Bir samolyot bilen, 2 samolyot bilen bitjek zat däl ol. Gatykän samolyot gerek o taýa. Olaryň o 100 adam getirişi bilen 30 iň az 30 samolyot uçmaly meniň bilişim boýunça. Soň Halmyrada indi ýanky ýollar açylmana ýakynlaşýan bolmaly, hereketlikler hem şonu görkezýär. Gelýän habarlar hem şonu görkezýär. İldeşlerimiz hem taýýarlykly bolmaly. Hawa ýanky niýetiniz içiňizde bolmaly, ýurda bar bermeli arkaýyn. Soň şo ýollar açylandan soň başlajak bol nemelerin, hereketleriň başy. Ýöne beýleki tarapdan hem o gynandyrjy bir habarmy, beýendirji habarmy, onda her kimiň öz demesine, maksadyna galan zat ýanky Türkiýe viza o tertibini getirse, Türkmenistandan soň viza alman çykyp bolanok. Türkiýe gelip bolanok Türkmenistanyň içinden. Bulam kimler gelip bilýär birinji nowatda? Okuwçylar, ýanky üniversitet kazananlar gelip bilýär. Hassa bolanlar, ýanky saglyk turizm diýip bir neme bardyr. Şonuň üstü bilen gelip bilýärler. Şonuň ýaly birem o adatdan daşary sebäpler bolanlar gelip bilýär. Ýanky turistik viza döwrü gutaran bolmaly meniň düşünşüm boýunça. Olam indi ýakyn günlerde belli bolar. Ýöne bize gelen şu wagt habara görä aýyň birinden başlap şol düzgün tertip işläp başlaýar, ýollar açylsa açylmasa. Ýagny Türkmenistandan gelip biljek bol göçüň öňüni kesjek bolýarlar. Bir saglyksız bir göç var. Ýani saglyksız diýenim bolmaly däl, hemme kim ýurtdan gaçjagy görünip dur, ýollar açylsa daşyndakylar hem tutup göý berjekleri görünip dur. Şoň ýaly bir ýagdaýlar bar. Halmyrada bu ýagdaýda da
ildeşlerimiz taýýarlykly bolmaly her türlü näme halata. Soň bizim nämämiz bar Halmyrada ýakyn wagtda güni belli boldy. Bir şu owadan depede yatıp çıkanlaryň bir duýgudaşlyk hökmünde soň ýaňky 50 000'dan gowrak adam öldürildi şu türmelerde. Ve şolaryň ruhuna uğnaş sadaka hökmünde bir näme belleme niyet edipdik de bu bunça zat aýdylyp diýilip näme dilenden soň boş galmaly däl-de. Yani halk tarapyndan bir näme bolmaly? Bir duýgudaşlyk hereketi bolmaly. Eýranda aýyň 28-inde geçirmekçi bolýar. Eýrandaky türkmenler hem gaty tarapdary. Şoňa bir bollugunda näme kömek edip bilýän bolsaňyz kömek etmeňizi haýyş edýäs. O biziň üçin däl. Ýanky zeper çeken, ýanky zeper ýetirilen adamlar üçin, gelecek üçin, soň şu zatlara gaýtalanmazlyk üçin bir agzybirlik diýip gygyrylýar. Ýani agzybirlik şunuň ýaly işleriň nemesinden, her kim öz güýjüne ýetendiginden, başaryp bilýändiginden çermeşse bu işe ýene şol agzybirlik bolýandyr, bolup bilse. Halmyrada bunu siz has gowy edip düşündürersiňiz. Men säýä bunyň ýaly işleri bolamak diýinden gynandyrjy işler dogry düşündirip bilendir diýip umyt edýän. Kemine doğru anlakel häzir şol ýanky bize ýagdaýyndan başlaýaly. Hakykatdan watandaşlar inni şu türkmenler üçin çykyş videosy ýa çykyş ýagdaýy kynlaşdyrylýar. Yol açılan bilen içine girip boljak ve onun içinde näme iş etmeliligine zat bardy. Ne bardy da halk iş yeri barmy, aýlyk haky barmy, adalatly bir çemeleşmek barmy, arkanda duran döwlet ýa hökümet barmy? Hiç zat ýok. Şu mahal ýollar açylsa içine girecekden daşına çıkacak o näse köp bolup durdy. Onun hökümet düşünüpdi. Onun için olarda da anırda muğut iş gücü ya bulgarnak gerek de bilen enne o da atasyna yer çarpıp tant oynanmalysaly enne serdarym onun tant oynanmagy millet gerek. Bularym gaçyp sonra kim tant oynasyn? Şuman men bilşime göre çykyş wizasyny almak üçin $10,000 talap edýärler aşağı. $10,000 bir adam başyna. O nereden almaly bir sadaka ya iş sadaka? Onu alıp geler, onu anırda hökümete ýalaklyk edip durly ýanky mahinasiýalaryň üstü bilen haram gazanç edip berilirdi pul bardyr elbetde. Ýani sady halkda ne çagatyny okutmak pul bar, ne de öýe çykmak munça pul ýagdaý çatçyk adamyň gaty ýurdun içinde. Şonuň üçin bir mesele gaty şurýal agyr bolupdy, açylanyna da Türkiýe çykmak kyn boljak da bizim watandaşlarymyz. Sebäp Türk döwletiniň problemasy ýeterli görüp otursunuz ana. Haritlar gymmatlap gidip otur, dolar gymmatlap dur, lira arzanlap dur, iş yeri azalyp dur. Arada şu Polşa gitmäge mümkinçilik bardy, Arasa gitmäge de ol maşenlikleň yglan eden iş yerleri, ýalyn yerleri bilen düşünüm alyn, onu da $1,000, $3,000 tölemäge taýýar watandaşlarymyz bardy. Olam ýapan. Näme üçin? Şu gün Polşada 4 milyona goly Ukrainadan gelen bosgun var. Bulan hiç birinin eline ne pul var ne iş var. Olar islerinin iş etmäge taýýar Polşada. Şonuň üçin şu taýdy duýdurmakçy bolýar. Ýene de watandaşlarym. Hiç bir iş bar diýip Polşa tarap artykmaz ýeke kurşap harj etmän. Bar bolsa özüňizde harj edin, bar bolsa ýygyňyzda alyn, aşgaryň çağlygyňyzda harj edin. Polşada siz üçin şuma gel size iş berel diýip duran döwletem yok, edaralaram yok. Ben ine düýün geldim şu taýda. Soruşturup gaýtdym men. Emme zat ýalyn alu. Baran adamlar şu taýda nädip ýygyna gaýtjagyny bilen akdy. Alu düşer. Aýtmaga da gorkýarlar, çekinýärler. Ýygyna gitmäge de mümkinçilikler ýok. Ene ol bir gurulun gapan bolupdy. Ona diýen ýene de öz türkmenler. Maşaýny gamşol, olar palýagamda, olar Ukrainamda, bizim öz türkmenler.
Indi ikinci mesele geçsek o hakikatdanam kemene biziň halkymyzda indi 30 ýyl bäri şu ýa lokan bir tragediýa bar biziň hemmemizin başymyzda. Her bir masalada diýen ýa. Özüni gön şu masalada bolmasa dogonyň ýa dolananyň öýüne ökmen tragediýa bar. Ol yitirmedilen ýa öldürilen adamyň sany 50.000 diýip aýdylýar. Ýöne şo türmelere ýetirilmän ýok edilen adamyň sany sajagyny hiç kim bilenmez. Biz öz-özüni gyrmagy buýrulan millet bolup çykdyk. Şol SSR döwründe galan halkymyzyň bir ýuka gatlygy barda. Şol ýygyna halky düşürip ýa ýurdu düzedip biljek adamlar, şahsiýetler. Şolar hemmesi hökümet kökü damar bilen gyryp ýokatdy. Şolar hem türmelerde çüýnedi. Şoň içinde gaty kän ilmli bilimli adamlar bar. Ol diňe bilen aýdyşýaly ol hökümete garşy gidenler, olar şol jenaýatçy topara garşy giden adam. Şol sanyna ene 25-nji noýabr 2002-nji ýyl 120 adamdan owragan ýitirmediler. Olaň ne ýyzy bar, ne sory bar, ne ady gal, olar ne diri ne öli. Ýyzy nakalalarym şu näçeli olaň ýasyn çekip oty ne dedigen belli de. Diri galan uruş şol türmelerden diri sypan ene watandaşlarymyzyň köpüsi şol esasy dogdokdan odan nepeden ýa-da awdy şukur türmesinden diri çykarlyp esasan şol Erali Türkmen dogallyk. Ine şolar açyp aýdyp berdiler. Hakykatdan hem şu dogdokyň ýüzüni, şoň içinde edilýän işleri, kimleriň sebäpkärdigini, näme üçin edilýändigini, haýsy jebirleriň görkezilýändigini dine bir Türkmenlere de bütün dünýä aýan edildi. 30 ýyl geçip barýar. Geçden de 90-njy ýylyň bäri 30 ýyl geçdi. Emma 2002-nji ýyldan bäri şol ýa-ki o da nepe gurulup başlan bärini 20 ýyl geçip bar. Şu 30 ýylda umumy türmelerde 20 ýyl odan nepede ýok edilen adamlar sany. Şu neçeli aýanlar ýören şol 50.000 diýip aýdylýar. 50.000 20.000 asla atı sortu ýok edi. Ondan kändir. Biz ene ýurda barymyzda bu zatlaryň bu tragediýanyň üstü elbetde açylar. Indi biz şu taýda bir millet bolsak, biz şu taýda türkmen bolsak, biz özümiz musulman diýip atlandyrýan bolsak, birek duýgudaşlyk edýän bolsak, şu 50.000 gynanyp öldürilen adamlaryň hatyrasyny tutmak biziň hem parzymyz hem borjumyz diýip düşünýär. Şuňky şolara ýurdun içinde sadaka vermek mümkinmi? Ýok. Ýurdun içinde sadaka Gurban Gulyň ol ýa-ki türme sakçysy bolan atasyna berilýär. Ýöne halk üçin jany pida eden ýigitlerimize, gyzamyza sadaka ýok. Ýurdun daşyny meselem aýdalyny biz Şwetsiyada ýaşap otyr. Bu taýda mümkinmi şo sadakany bermek? Elbetde ýok. Men saparagan öýüne barmasam, saparaga men öýüme gelmese, başga türkmen barmy? Ýat çekip oturan, ýa şoňa duýgudaşlyk etjek. 2002-nji ýyldan bäri saparaga sen ine doganlan garyndaşdan şu agyr ýagdaýa düşdik. Men o gynanjym bildirýän jaň eden barmy? Ýa gapysyny tyrkylladan barmy? Inni gelir ýaly. Ýa inni barar ýaly. Gelin şu adalaty, hakyky hurmat edeli. Ýok. Onda biz nerede sadaka vermek? Türkiye'de mi? Türkiye'dekileri mi gördük? Bir-birinin götünle giyden süper. Astığa derine osataydı. Kemine. Kömek edip başladık. Entek ne belli ne sebepten ölündük. O yigitlerine vefat bolundu. 60'a kola yigdimizin bir günde. Şolun ayet tevirini bize adam şekilli. Şolun ayını, yüzünü, yılını soğumağı yol verdiler mi? Elbette yok. Sonra yol vermedik yine kim? Yine de Türkmenin kümsük bir topar. Açan emami derinimizden elimizden alacak var, qoqturdup öz ornuna astılar. Han bilen ediyen iş. Ne edip en şular yani kümsük bilen arasında biz vefat balolun sadakasını verelim. Yine de
bizim şu ilerki dogarlarymyz, ilerki türkmenlerimiz köpesi şu ejeri çekip giden ojakdan şu taýdan Türkmenistanyň türmesinde maýyp bolup gelirler. Yurduny, yerini, ojagyny. Hem wepat bolanlaryň hatyrasyny, hem şu taýdan maýyp bolup gelirleriň hatyrasyny ine başlada berilse, töwür aýat okulsa, onu yerine düşer diýip, menne de Ullukan anam bar. Aýy güni belli edildi, kemine ýanam ýatladyp geçer. Soňra ýazylar millet bar, o sadaka ediljek terişte de bar, onu ýokman bir adam etdi ya 10 adam etdi diýip aýdylanak ýöne her bir türkmen öz goşandan etjek bolsa, şol okuljak töwür aýada özüniň bir dahilliligini ýaşamada özüniň barlygyny bildirjek ýa duýgudaşlyk etjek bolsa, el kömeginem, dil kömeginem edip biler elbetde. Oý şo taýda hasaby ýa-ni guraman kyn goýdursun. Etjek adam eder, etmejek adam garadan geçip gider. Biz halkdan onum haýyş etmezden diýip düşünýän halk aýtmak parzymyz bar. Halkym özüni bir millet diýip duýan bolsa, hana gapy açyk edibermeli. Hiç kim birekden sorap etmeler bular ýaly. Bizim borcumuz bar şol ýok edilen adamyň öňünde. Hemmämiz 3 nesiliň borcumuz bar. Şolar ýok edilenini gyrada durduk. Bir topary el çarpdy, bir topary bize degişli däl, näme bolsa şo bolsun diýip. Şimdi şo gyrada duran adamlar size de degişli şu ulku. Şol halkyň ahy nalasy. Bir gün bolmasa bir gün ýakar hemmäňiz diýerlikde ýa o dünýede. Şonum ýatlan diýjek bolýar. Ýöne gaty gowy başlanys. Ene şu taýda türkmen biregi nirde bolsa da arka durmaly, ýaz gününde de, matam gününde de, şatlykda da, bayramçylykda da bir durmuşda hemme zat bolup dur. Ýöne şol 30 ýylky türkmeniň başyna düşen tragediýanyň aýat töwiri şu ulkuň ilerki türkmen dogarlarymyzyň ojagyny, eýranyny belenilse, men ýerlikli borduk, menem hasap edýär. Sebäp o döwlet musulman döwlet, o döwletde ölüsine de diýerisine de hatyra goýulýan döwlet diýip düşünýär. Bizim milletimiz şu taýda ýaşap otur. Başga ýerde bu gün bize sadaka bererlik ýagdaý ýok. Şonu şu taýda şon üçin etmekçi diýilen netije geldi. Berjek sadakalaryňyz okujak, dogalaryňyz kabul bolsun. Ýöne 28 güne şerli wagtdan bilen bu mesele ýene de dolanyp gelir. Ýöne şu gün size hemmäňize ilkinji bildiriş bolsun watandaşlar. Şona deýnik. Anmurada. Indi men bir zat pikir edýändine, Türkmenistan diýilen ady bilen belli bolan bir watan bar da. Indi şu Türkmenistan dünýäniň neresinde bir türkmene başyna bir dert gelse şol jogapkar da. Birinji eýe çykmaly şol. Eýrandaky türkmeniň başyna bir zat gelse, o aýdaly Eýranda ýaşaýan türkmeniň ýa-da Eýranyň watandaşy bolan türkmeniň Amerikada, Türkiýede ýene bir ýerde başyna bir zat gelse, şoň birinji kömegine dadyna ýetişek ýene Türkmenistan bolmaly. Asyl bolmaly şol. Ýani bu tersine işledi. Gaty erwet jan aldy. Gaty köp daşyndaky türkmen hem içindäki türkmen hem öldürdiler, ýok etdiler. Gaty agyr zat ýani şu bolan zatlara ýanky halmyrada aýdyşyňyz ýaly biz jogapkar, biz günahkar hem diýip bileriz. Şoňa päskel berip bilerdik. 30 ýyl elimize wagt berildi, 30 ýyl möhlet bardy. 30 ýyllyk möhletde de hiç zat üýtgemedi, üýtgetmediler. Demek günahkary ýene de Türkmenistanyň içindäki ýaşaýjylardyr. O Afganistanda ýaşaýan türkmenlere de, Eýranda ýaşaýan türkmenlere de ýa-da başga bir dünýäniň haýsam bolsa bir künjeginde ýaşaýan türkmenlere eýelik etmek, jogapkarçylyk çekmek Türkmenistanyň boýnunda. Biz şu zada da düşünmeli. Yani bunun tersine boldy. Diýmek, biz halk bolup şu andan bir duýgudaşlyk bildirmeli. Yani günahkary biz. Eýranda näçe o türkmen öldürilen bolsa, türkmen hem däl başga adam öldürilen bolsa da tapaty ýok. Şonuň jogapkary biz. Biz şol
türmeleri içinde döredi. Biz hem şu türmelerin dören yurdunda yaşadık. O sesimiz çıkarmadık. O görmez ya. Yani görmezden geldik diyeli. Görmedik sıran olduk. Ya bu zatlar katı elbet onu düzeltip başlamanın vakti geldi de. Biz köp zatı düzelttik. Yine bu zatlar hem esas zatlardan biri. Yine halk olup o düzeltip başlasak yine en sonunda yankı Belarusya'nın ya da bağışlarsınız Ukrayna'nın ya o azatlığını kazanışı alak bir görüştür bu adam. Görüş her türlü bolyandır. O vatana yurda iýe çıkmagam ine şonuň ýaly bolýandyr. Men o Türkmenistany söýýän diýmek bilen iş biten ok. Onu diýmän o görkezmeli söýýän. Indi ýanky o kömegi nädip o uğratmaly diýilen o soralar bar. Onu biz maslahat etdik. Kömegi meniň telefon nomerim bardyr aşağıda. Videolaryň aşağında. Şo taýdan şo telefon nomerim maňa jaň edip o demedim men size yol görkezjek banktan uğratıp biljekler var ya da uğratıp bilmejekler var. Olaryň hemmejesine bir mümkinçilik döretmek isleýäs. Ondan bir neme taýýarladyk. Soň onuň daşynda da YouTube post edýän ýerimiz var. Şo taýa günlük näçe kömek geldi ýyleşlerimizden şonam görkezmekçi günlük akşam saatlarında. Yankı post edilen bölegi vardır. Bizim YouTube kanalımızın içine girseniz şu taýda soobщество diýilýär Rusçada. Türkçe ulanýanlar o topluluk diýip bir bölegi var. Şu taýa girseniz görýäňiz. Girmeseňiz hem öňüňizden çykyp bilýär o YouTube görkezýär. Ýöne ýörüýte izarlajak bolsaňyz şu taýa girseniz elmi dama durandyr. Şu taýdan izarlap bilersiniz. Biz hem aram girip o hasabatyny bereriz. Soňra eliňize bir näme kiftansa bermekçi şonuň üçin ýanky WhatsApp'tan jaň etseňiz ýa-da şo taýdan ýazsaňyz hasam amatly bolar WhatsApp üzerinden. Ýani bunuň nemesini getireli düzgün tertibine şonuň ýaly edip düşündireýin. Halmyrada goşjak zadyňyz barmy? Bar kemenim men şu zatlygyň bir adyenim ýetireýin. Ol sadaka vermek diňe şol 50 000 sany ýok edilen watandaşlarymyzyň hatyrasyny däli ýene de şol sadakadan daşgary şo türmelerden maýyp bolup çykan illeşlerimiz bar. Illerki, gaýraky Türkmen tapawdy ýok. Hani özleriniň şaýatlyk görkezmelerini, kemsiyerlerini görkezdiler. Urunup ýenjilerlerine üst suruşup asgaçyp otyry tuberkuloz ýani ýene bir kesel elsiz aýaksyz galan ennam jany enilerden edilen watandaşlarymyz şolary özümiz ýaly Türkmen. Şol ýygnaljak bolan şolara da maddi kömek etmek gerek diýip düşündüm. Şuň şol daşyna çykan Türkmenlerimize kömek etsek. Ertesi gün yurda varamızda şuň sesini çykar bilmän oturanlar var türmede. Entägem ýa çykyp azan biz olar bilemdi. Ýene olary da kömek ediler. Döwletiň borjydyr. Şolaryň elinden alynan ähli emlägini artykmajy bilen gaýtaryp bermek, şolaryň ýanky saglygyna ýetirilen ziýanyň öwedinde bolmak, ýok olanlaryň ornuna ýygyna galalara hon tölemek Türkmenistanyň täze hökümetiniň ilkinji borçlarynyň biri bol. Kemeni bu arada Türkmenistan parlamenti ýöreýte karar kabul eder. Öňde soňda 30 ýyllar iki sany diktatura döwründe watanyň jyda düşürilen, emläginden jyda düşürilen, janynyň jyda düşürilen, maýyp müjürip bolup galylan hemmejini öwedi hony tölenjekdir. Gitjek yerleri ýokdur. Onam şuň halkynyň agdyndan kakyp milliardlap baýap berilip burnuna sykyp getirdi bunu döwletiň garnagyna tapşyrdy. Gitjek ýerleri ýokdur bulan ähretiniň ýöne şuň watandaşlar biziň halk bolup beýrek arka durmaly ýerimiz bar. Men şeýle gowunç begenç bilen kabul etdim en gynançly günlerimizde. Şo Türkiýede wepat bolan ýaşlarymyzyň bu buyrugyna garşyladyňyz. $5 $10 mazardaşlar dikildi, sadakalar berildi. Şo ýan birleşip başlamyzda ortamyzda bomba taşlanýar edip beni hökümet özüne uğrap ýatan agentler noklady.
Ondan minni geçtikini köpüňiz düşünürsüňiz. Adalatyň nerdedigini, kim halk üçin, watan üçin göreşýär, kim öz bähbidi üçin, ýa-da hökümeti bähbidini goramak üçin halkyň arasyna alsalylar, agdyna alartdylar. Indi gaýrat edin, watandaşlar wagty geldi, birek döşünden itilmelerle birek hemaýet etmeleri bar. Olam hakykatdanam şu Türkmenin bir supradan aşymagyn isleýän adamlaryň bir wagty geldi. Ol ýa şol adamlaryň tabagyna awuk atjak adamlar hiç açan şu supraň daşynda da görünmesen olaýynda da şola bilen bilen bir supraň başynda hiç açan oturmakçy däl, ona maýdýar. Ýöne watany halas etmek her bir Türkmenistanlyň ýurdun içi daşy tapawdy ýok. Ýani sen kemini dogry bellek geçdi. Türkmen dünýä haýsy künjüne ýaşasa da Türkmendir. Ata-baba däplerimiz, desturlarymız bardyr, ýolumuz, ugrumuz bardyr. Ine şu zatlary dolanyp gelsek bizim birine dünýä döwletleriniň arasynda atlaýly bir döwlete urulýar diýip düşünýär. Gelin şu zatlaryň başlangyjyň haýır sahawat işlerinden şular ýaly bir milleti ýüşürip sadaka bermekden başlasak, onu bir dogry ýolda barýar diýip düşünýär. Şonu aýdaýyn. Mawa. Ýanky şu Eýranda geçiriljek neme sadaka şol türmede yatıp çıkanlar ýa-da şu türmede ölenleriň ýa-da serhetde atylyp öldürilenleriň ýakynlar, hossarlary çağıryljakdyr. Habarymyz bolsun. Neme hemmekimi çağırmam bolanak, dogran bolmaz. Şol zeper görenler geljekdir sadaka ýyldaşlar. Yani şolaryň hemmesini ýüşürip sen bir zady gaty dogry bellep geçdinde. Şol wepat bolanlaryň şol ejer çekerleriň günäsi bizim boýnumyzda. Biz Türkmenistan döwleti yer ýüzünde türkmenleriň ikrar edilen ýeke döwleti bar, ola mene Türkmenistan. Şu döwlete getirip nerede ýaşap beren türkmenler ejer çekdiren, şular ýalyny zulüm eden hökümetin günäsi bizim boýnumyzda dur. Sebäp biz şolary wagtynda garşy durup bilmedik millet. Onun üçin biz şu taýda öz ýalňyşymyzy, öz goýberen hatamyzy, günämizi boýun alyp, ine şu taýda sadaka berip bir millet bir doganlygymyzy düşünürmek zerur diýip. Gaty dogry ediljek iş. Şuna da bütün halk bolup gatnaşylsa, ine şonu bizine türkmen, ine ýanky küllen oýan millet derejesine ýeter. Allah. Amrada onda şu taýda jemläýsek, o soňky meseleleri hem aýdyp geçdik. Bolar kemine jemlemel bolsa jemläliň öňde duran işlerim, wezipelerim kan watandaşlar ýene de bir gezek uniformuz çekken bärki Türkmenistanyň içinde nakly enni siyasi görüş bundan bu işler başlanacak. Ýurdun içinde nakly oğulluklar, ýüzlükler, aýgytly hereketleri taýýar bolup, ýöne bu arada ýekelikde de çykyş edip aýdaryn bilelikde de o gelecekki günlerde boldy inni haramhor hökümet özünün kimdigini dogry açyp görkezdi inni bizim emelimiz açyk. Şonu aýdaýyn diýdi. Etmeli işlemelerimde aýgytly hereket eder, şu zatlary taýýar bol. Onu näme şuwurlukçy kemene çağıran üçin sağ bol, watandaşlar siziň her biriniň öýünde sağlyk arzu edýän sağlykda başlaryp. Sağ olun Hamrada. O siz hem geldiňiz. Ýyldaşlar size de sağ olun.